taksistler, orvala taksistler. Mahallaga kelar edim musiqani qo'yib olib hali hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda ana eller yuqorida shukuring eslatadi sevgimizni shukuring qo'shni guling
daryodan Yomg'ir yog'sa yomg'ir yoridan Rashk qilaman-da Jonzera Meri osiki masti-mastera Dil divane Jonzera Meri osiki masti-mastera Dil divane Jonzera Geri kalan savşalarına devam ediyor. Savşalar, bilsin. Kımavanlar için yani. Yoksa... Hani kıma getirir? Hayır.
Oğudan vaqtly toyumuzda mehriban ýaşlarymyzyň şadlyk şowkuny oğudan pursatlar bilen süýji arzuwlary aýtmaklyk üçin gözel uyamyzyň hemde Hudaý berdi inimiziň nikah şaýatlarymyz bolan ýigidimiziň dosty gelinimiziň joralaryny nikah şaýatlarymyzdan hormat bilen arzuwly toy mikrofonumyzyň ýana çagyrýar. Mehriban ýaşlarymyzyň, obadan bagtly ýaşlarymyzyň toýlarynda süýji arzuwlary ýaxşy dilekler aýtmaklyk üçin ýigidimiziň dosty, gelinimiziň jorasy nikah şaýatlarymyzy hormat bilen arzuwly toy mikrofonumyzyň ýana çagyrýar. Aýymyz bolsun, bagtdan doly jaýymyz bolsun, ýören ýollarymyz robaç bolsun, her bir işlerimiz sogap bolsun, nurly ýüzüňiz gülüp dursun, ırıskal bari gelip dursun, çağıcıklar gülüp dursun, islen zadyň bolup dursun, toýlarymyz kutly bolsun. Obadan ýaşlarymyzyň bagyt toýlaryna, nikah şaýatlarymyza hormat bilen söz nowasyny berýär. Joram gözel we Hudaý berdi. Ben kulum. Klasdaşım Hudaý berdi. Şuňky tutduran durmuşdaň üçin ýüregimden mutlaýan Allah jan hemişe güler ýüzüň solmasyn. Edil şunu ýana günlerde iň ýaman günüň şunu ýana bolsun. Bagtly boldan. Diňe oňat günlerinde otural şunu ýana. Allah jan bagtly bol diňe. Sağ ol. Kısa bulan nikah şaýatlary eden şaýyp arzuwlarymyz hatyl bolsun ýerine gowuşdyr diýetimiz gelýär. Gelin bolup, gödeli bolsun, eden iş şowly bolsun, ýere gidi howly bolsun, toýlarymyz kutly bolsun. Gödel diyani, bahtiyarilerin gögül diyani, yürüklerde arzuwly halkynyş bardyr, edip ýaşlarymyza alkyşlar bardyr. Mehriban ýaşlarymyz bagtly bolsun, toýlary toýly günleri ulaşdyn, ýyldızlary bagty günne gowuşdyn. Şeýlelikde ogadan ýaşlarymyzyň toýlaryny gutlap, gutlukçy mehmanlarymyzy söz nowatyny berýär. Daýzam gözel we onuň ömürlik ýan ýoldaşy agam Hudaý berdi. Bagtly bolun. Söz berýäňiz üçin sag bolun. Sözümiň soňunda maşgalamyň adyndan taýýarlan toý sogatymy goşurmana ruhsat edin. Ýadygarlyk sowgatlar bolsun ýa. Ýadygarlyk sowgatlaryny ýa-da mehmanlaryň adyndan kabul etmegden aýşdyryp sorýar. Ýa-da gödele, ýa-da gödele, altyn hendiri sowgatlar bolsun ýa. Elbette durmuşsyň. Ýetlenip, mutlaşyp, bagtly günüň şadlyk uýmaly. Altynly günleri dolup dursun. Bilegin şeşlerimiz olsun oğlu şadlığa, yüreklerime dumtulkan, elmi dama atlığa, hıyalımızı duyguyumuz ömrülsün teyaklige, bini yeriz anladın, baktı olmağı, baktı sowgatlar goşulýar. Şol priz sowgatlary häzir men bir näçe mehmanlary orta tas meýdançamyza çagyrýar. Ýagny şu ýerde bir näçe mehmanlaryň, dogan gardaşlaryň adyndan Güljahan ekeniň adyndan 10 manat hemde bir ýalyk priz sowgata goşulýar. Hemde Mahliýa ekesiň adyndan 10 manat bir ýalyk priz sowgata goşulýar. Şol priz sowgatlary toýumyzyň hormatly mehmanlary bolan gödel uýamyzyň dogan gardaşlaryndan Ogul Nabat sizi hormat bilen mehmanlaryň adyndan goşurylýan priz sowgatlaryny alyp gitmeňizi haýyş edip sorýar.
Stefan eken adına, Mahliye eken adına bir neçe ihtimallarımızdan Oğul Nova size hormat bilen Toy meydançamıza reis soğuklarımızı alıp gitmenizi xahiş ediyoruz. Mehriban mehmanlara, reis soğuklarımız mutlu olsun, toylarına da toylarına ulaşsınlar. Şenilikte saatlik soğukun bilen, aydınlar, sağlar bilen reis soğuklarını alıp gitmeklik için Hudaý berdiğinin doğan kardeşlerine, bu da taraftan gelen mehmanlar şaklı, sizden hormat bilen toy meydançamıza çağırıyaz. Reis soğuklarını alıp gitmenizi